Bismillahirrahmanirrahim. Şükür Alhamdulillah. Merdi meýdan tapyldy. Şükür Alhamdulillah. Merdi meýdan tapyldy. Ediň günüň iftihar. Türkmende han tapyldy. Haçan diýip soramaň. Häzir zaman tapyldy. Köne ýolun tutan soň. Ýene döwran tapyldy. Hormatly Türkmenler Milli Hereketiniň saýgyly we edermen ýigitleri, hemmeleriňize bu gijeki Türkmenler Milli Hereketiniň anjumenyna hoş geldiňiz we gadamlaryňyza hasanat aýtýarys. Türkmenler Milli Hereketiniň başlygy we asasçysy hormatly General Muhammet Kamal Güneşniň jemgyýetçilik we aragatnaşyk orunbasary hormatly Muhammet Naim Hyzry we edara we maliýe orunbasary hormatly Nurulla Azizýar we ýolbaşçylyk heýetiniň salamlaryny sizleriň huzurlaryňyza gönderýäris. We galyberse, Türkmenler Milli Hereketiniň başlygy hormatly Muhammet Kemal Güneşiň bu anjumany orta goýan sebäbi, aýdyp geçsek, türkmen ýigitleriniň ylym we bilim ugrunda üstünlik gazanmagy üçin we şular ýaly anjuman we gatnaşyklarda gatnaşmagy her bir türkmen ýigidiniň borjy bilip we gelejekde türkmen milletine paýdaly bir genç we baýlyk we ýa-da miras bolmagyny arzuw etýärler. We şol anjuman we ýa gatnaşyk we ýa jemleşikler arkaly türkmenler türkmen ýigitleriniň ylym bilim niň ýokarlanmagy arzuw etýärler we bul mümkinçilikler türkmen ýigitleri üçindir diýip belläp geçýärler. We biz ýigitler we ýaş ýetginjekler Türkmenler Milli Hereketiniň biziň üçin etýän aladalaryndan minnetdarlyk bildirip we biziň ugurda etýän arzuwlaryny hasyl etmek umydy bilen alada etjekdigimize söz berýäris. We biz ýigitler we ýaş ýetginjekler Türkmenler Milli Hereketiniň ýolbaşçylygynda Watana, millete, aýratyn hem türkmen milletine hyzmat etjek etmek üçin wada we ynam berýäris.